Näme bollagy? Leytenant kirmäme dokumentlerini görýin. Allah'ım gelen dokument olsun. Bu näme kagalagy moýnetmi? Bu metrika yeni wa paspordun kopyasy. Çigim, tormadyň işlädäm. O senden sonra bir ýerde işleýänmi? Çigim, stan kawaran protokol eder. Ha, bilýärmi daýym kim? O kimsen daýym. Evet. Dok, aýsana men daýym kim? Bilýärmi daýysy? O daýysy mamasynyň protokoly. Stan kawaran protokol eder. Ha, böyle gaýraty daýsan ha. 20 yaşına straf. Gaýra da gaýrat. Straf diýip durjakda, çigim, epde de jüwäs alay puluňy. Näçe mant berjek? Ha? Aýtda. 20 yaş. 20 yaş ölçen böyle favor tane kalma.